Inejigim. Şu yerlerde häzir bilece algar. Kän algamaly. Howajigim. Kän algamaly. Özüm her gün algamaly. Näçe her gün algamaly? Sagdyn bolmak üçin. Berk bedenli bolmak üçin. Niraçan algamaly. Anajigim. Sen bir soraw berip başlan bolsaň sorawyňy utarmaz. Ana hoy oğlum soňra çennel gaýar. Soňa bizimize gaýtýar. Ola gatyz oken. Uzağım bolsa algamaly jigim. Ýör, algap başlaly. Ýöne ýollar, hiç ýyl gürleşmellerdir. Bolýar. Ýör anne. Ay men aýadydım, gelýänçe oturajak. Oho, batyr ýigit, näçe oturýarsyň? Ay men aýadydım, Ýadadyňmy ýa ýaltandyňmy jigim? ýaltandym. Beýle ýalta bolsaňa arzuňa ýetmersiň. Näçe? Jigim, saglaň aladasyny özüň etmeli. Ýa arzuň ýokmy jigim? Ba, Ýerde nämeň bilen ylgajak diýip gaýtdyň. Innem özüň anamyň ýokmy? Özüňden jigim, şonu hökman başararsyň. Sagdyn berk bolmak üçin sport bilen köpürek meşgullanmaly. Ýadamalam däl, ýaltanmalam däl. Şonu sen arzuňa da ýetersiň. Maksadyna da ýetersiň. Düşündiňmi jigim? awa. Ýörün algaly. Ýör. Menin her gün doğrunyal algar. Şonda men arzularıma yeter. Men arzularıma yetmek üçin sagdyn bolar. Men muny hökman başaran. Mehriban adamlar, sagdyn we berk bedenli bolmak üçin arasy howada, gözel tebigatda her gün algalyň. Çünki saglyk biziň hemmämize gerek. Saglyk rowaşlykdyr.